Ukrainada dowam edýän urşuň arasyna beýleki bozgunlar bilen bir hatarda türkmen talipleri ýurdu terk etmegi dowam etdirýärler. Düýbi Bolgariýada ýerleşýän insan hukuklaryny goraýjy Türkmen Helsinki gaznasynyň habaryna görä, 3 martda öýlen sagat 4 töwereklerine birnäçe awtobus Ukrainadan bozgun getiripdir. Türk häkimetleri olaryň awtobuslary bilen Istanbulyň howa mendiline äkidilmegini guramalaşdyrypdyr. Türkiýeге getirilen bozgunlaryň arasyna 20 töweregi Türkmenistany studentim bar ekeni, Türkmen Helsinki gaznasy olaryň pul ýetmezçiliginden kynçylyk çekýänliklerini habar berýär. Türkiýede tanışlary bolan studentleriň birnäçesi bolsa wagtlaýyn şol ýerde galmagy saýlap alypdyr. Şeýle insan hukuklaryny goraýjy topar Ukrainany terk edip Moldowa aşmagy başaran Türkmenistanly studentleriň ýardama mätäçdigini habar berýär. Garaşly Türkmen Nokot News neşri Ukrainany terk eden bir topar Türkmenistanlynyň Germaniýa çelini aşmagy başaranlyklaryny habar berýär. Birleşen Milletler Guramasynyň bozgunlary boýunça agentligi 4 martda bir hepde bäri dowam edýän urşuň arasyna 1 million adamyň Ukrainadan gaçmagy mejbur bolanyny habar berdi. Ukrainanyň şäherlerine dowam edýän ýaragly çakmyşyklardan halas bolup bozgun hökmüne goňşy ýurtlara aşmagy başaran Türkmenistan raýatlaryň wiza meseleleri barada Türkmenistanyň daşary ýurtlardaky deýişli wekilhanalary giňişleýin beýanat bermeýär. Deutsche Welle neşriniň habaryna görä Ýewropa Birleşigi Ukrainaly bozgunlara 3 ýyl içinde öz şäherinde ýaşamagy we hatda işlemäge ruhsat bermek isleýär. Ýöne Ukrainadan Polşa, Ruminiýa ýaly Ýewropa Birleşiginiň agza ýurtlara bosup 3. ýurdun raýatlarynyň ýaşaýyş ruhsaty bilen bagly meseleleri boýunça jekmejek maglumat ýok. Türkmenistanyň Kiýewdäki elçixanasynyň bir wekili 28 fevralda atlandyrylmalyk şerti bilen Azatlyk radiosynyň telefon jaňyna beren jogabyna Moldowanyň, Ruminiýanyň we Polşanyň türkmen raýatlarynyň wiza talap edýändigini, ýöne emele gelen ýagdaýlar sebäpli bu mesele boýunça degişli ýurtlara özleriniň notogradanlyklaryny, olaryň bolsa ýardym etmäge razyçylyk berenligini gurrun berdi. Galbertide Kiýewdäki türkmen elçixanasynyň adyndan ýaňy ýakynlaçylan bir Twitter hasaby Türkmenistanyň Ukrainadaky elçixanasynyň türkmen raýatlarynyň Kiýewiň demir ýol menzilinden ýurdun günbatar tewitlerine tarap äkidilmegini guramalaşdyran onaýdýar. Bu raýatlaryň köpüsi ýa Polşanyň we Ruminiýanyň serhetlerinden geçdiler, garanlar ýakyn wagtda serhetlerden geçmäge taýýarlanýar diýilip Twitter hasabyna aýdylýar. Ukrainany terk edýän bozgunlar esasan Polşa, Ruminiýa we Moldowa ýaly ýurtlara bosup çykýarlar. Deutsche Welle neşriniň habaryna görä Polşa özüniň Ukraina bilen aradaky serhediniň şäherine 27 san bozgun kabul ediş merkezlerini açypdyr. Uruşdan gaçan daşary ýurt raýatlarynyň köpüsi neşriniň habaryna görä wagtlaýyn şol ýerlerde galmaly bolýarlar. Deutsche Welle polyak neşirlerine salgylanyp şu wagda çenli Ukrainany terk eden bozgunlaryň 10 göterim töwereginiň 3. ýurdun raýatlaryny habar berýär. Azatlyk radiosy urşuň arasyna galan türkmen raýatlarynyň krizisten öz başlyk çykylygy gözleýänlikler barada ýerderli habar berip gelýär. Bu habarlaryň ýa-ni Türkmenistanyň Ukrainadaky elçixanasynyň türkmen studentlerine ýardam berip başlandygy habar berildi. Russiýanyň Ukrainaga garşy başlanan sebäpsiz urşy özüniň 2-nji hepdesine girdi. Russiýanyň medeniýet Rus goşunynyň 24 fevralda Ukraina başlanan çoluşyny ýörüýti harby operasiýa adlandyrýar. Halkara jemgyýetçiligi Russiýanyň agressiw hereketlerini berk ýazgyryp Ukraina goldaw beýan edýärler. Birleşen Milletler Guramasy 2 martda Russiýanyň Ukrainaga garşy agressiýasyny berk ýazgyrýan karary kabul etdi. Türkmenistan meclise gatnaşmady. Türkmenistanda 10 martda eglan edilen irki prezidentlik saýlawlaryna bir hepde töweregi wagtyň galmagy bilen kesitdilen saýlaw uçastyklarynda ses bermek üçin guturlar ornaşdyrylýar. Şol bir wagtda ýurdun iň ýokary wezipesine dalas edýän 9 kandidatyň aýratyn suratly billboardlary aýrylýar. Bu ağırlykda häkimetler ygtybarsyz diýip hasaplaýan raýatlara basyşlaryny güçlendirýärler we olaryň azatlygyny çäklendirmegini dowam etdirýärler. Yerli we halkara tinçiler ýetip gelýän türkmen saýlawlaryna ýurdun iň ýokary döwlet wezipesini atadan ogla geçirmek diýnäçe hökmünde baha berýärler. 2 martda saýlawlar boýunça möhletünden öň ses bermek başlandy. Aşgabatyň keskitlenen mekteplerine ses bermek üçin gutular ýerleşdirilýär. Bilim Ministrliginden kandidatlaryň aýratyn suratly billboardlaryny aýyrmak barada buyruk geldi. Dalaşgarlaryň suratlary bilelikdäki umumy saýlaw bannerlerine ýerleşdirilýär. Paýtagtyň etegindäki saýlaw çastaklaryna suratlary goýmak düýünden gadagan edildi. Diýip bu wakalary ýakyndan izarlaýan Aşgabatly mugallimleriň biri 4 martda ýerli habarçymyza gurrun berdi. Şahsiýetini aýan edip biljek maglumatlary seýlede isleýän mektebiniň belgisini aýan etmezligi soran töhbetişimiz munyň saýlawlarda ýeňijiniň kimiň boljakdygy öňünden kefitligi sebäpli billboardlary gosmaçy çykdyjylar etmezlik bardaky dilden edilen tapşyryk bilen iltisikledigini aýtdy.
Mundan öň Azatlyň habarçylary Ahalyň merkezi Änew şäherinde Selide Akbuğday we Babadaýhan etraplarynda köçelerde dalaşgärlerin suratly plakatlaryny ýerleşdirmek üçin büdjet işgärlerinden 20 manat möçberinde mejburi pul firişdeleriniň toplanandygyny habar berdiler. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar boýunça Türkmenistanyň Bilim Ministrliginden we gurrungy gidýän beýlik degisli idarlaryndan maglumat ýa kommentari almak başartmady. Türkmen saýlaw resmiýetleriniň maglumatyna görä, ýurtda jemi 2618 saýlaw uçastygy etatlandyrylypdyr. Seýlede ses berişligi gözegçilik etmek üçin milli tinçlaryň 2726 tanysy hasaba alınıpdyr. Mundan başga da şäher ýurtlardaky diplomatik wekilhanalarynyň konsulluk idaralarynyň ýanynda saýlaw uçastyklarynyň 41 döredilipdir. Köpler üçin garaşylmadyk ýagdaýda 12 fevralda eglan edilen bu saýlawlarda dalaş edýän prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň odalady kän istilmedik beýleki 8 kandidatyň häzirki rejimiň tarapyny tutup çykyş edýändigi nazarda tutulup, aňsatlyk bilen ýeňiş gazanmagyna garaşylýar. Türkmenistanyň 30 ýyllyk garaşsyzlyk taryhynda şu wagt içinde geçirilen hiç bir saýlaw awraýly günwatar tinçlary we hukuk toparlary tarapyndan hiç açan erkin we adalatly saýlaw diýilip ikrar edilmedi. Sol bir wagtda Türkmen howpsuzlyk gullukları saýlawlaryň öňü tirasynda ygtybarsyz diýip hasaplayan raýatlary garşy basyşlaryny dowam etdirýärler. Azatlyk bu işleriň çäginde häzir çelini azyndan 200 goly adamyň taklanandygy barada habar berdi. Türkmen häkimetleri ýurtda geçirilýän uly bayramçylyklaryň we siýasy wakalaryň öňü tirasynda tin sewdasy bilen meşgullanýanlary, zähmet düzediş dispanserlerinde alkogolizme garşy bejergi alan adamlary we ozal qadet jogapkärçiligine çekilen raýatlary gözegçiligi güýçlendirýärler. Olar muny atudylyk saklamak, howpsuzlygy ýokurlandyrmak çäreleri diýip düşündirýärler. Mundan başga da soňky döwürden bäri kanun goraýjylar eklenç gözleginde zirzibil gutularyny dörmäge mejbur bolýanlary hem saklap başladylar. Lewapda odal suud edilen ýa-da zähmet düzediş dispanserlerini hasapda duran raýatlary saýlawlar gutarýança 10 gün möhlet bilen tutsak edýärler. Şeýle-de häkimetler bolup biljek halk tolgunçluklarynyň howatyr edip howplu diýip häsiýetlendirilýän şahslaryň sanawyny diýerler. Diýip Türkmen awatly kanun goraýjylaryň biri 4 martda anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Lewawyň degisli häkimetleri şol tanda kanun goraýjy edarlary bu barada azatlygy goşmaçy maglumat bermekden ýüze urdular. Türkiýanyň Istanbul şäherinde Türkmenistanyň bir raýaty Gırgyzstanly aýalyň bokurdogyny kesip öldürmekde aýyplanyp tutsak edildi. Bu barada Türk medeniýet serişdeleri habar berýärler. Haberler.com neşriniň 4 martda çap eden habaryna görä, 1 martda Ümraniýe etrapçasynda türkmen raýaty halaşýan aýaldy aýdylýan Gırgyz denany bokurdogyndan pyçaklaýar. Wakanyň bolan ýerine baran polisiýa işgärleri Gırgyzstanly denanyň ölendigini anyklaýarlar. Polisiýa işgärleri wakanyň bolan ýerinden gaçan Türkmenistanly şüphelini öýünde tutsak etdiler diýilip habarda bellenilýär. Türk medeniýet serişdelerinde şüpheliniň we merhumyň atlarynyň we familiýalarynyň diňe baş harplary köpçülige ma'lum edilýär. Onda türkmen raýatynyň 37 ýaşynda we Gırgyz denanynyň 41 ýaşynda hem bellenilýär. Maglumata görä Türkmenistanly şüpheli polisiýada soragy çekilenden soň kadyýete çykaryldy. Bu ýerde ol söýgülisini özüniň öldürmändigini, onun 2 adam tarapyndan öldürilendigini we wakada ulanylan pyçagyň zor bilen özüne berilendigini öňe sürdi. Kady Türkmenistanly şüpheliniň Bilkaslaýyn öldürmek jenaýaty bilen tutsak edilmeligi barada karar çykardy diýilip habarda bellenilýär. Şeýle-de habarda 24 fevralda Türkmenistanly raýatyň özüni ýenjendigi barada Gırgyz denanynyň polisiýa şikaýet bilen ýüz tutandygy hem aýdylýar. Maglumata görä şondan soňra türkmen raýaty Türk polisiýasy tarapyndan saklanyp soragy çekilýär. Onuň goşadyrnyň içinde ýönekeş şikes jenaýaty esasynda tutsak edilmegi talap edilýär. Ýöne ol suud dinlenşiginden soňra goşadyrnyň içinde kadyýet gödökçüligi şerti bilen boşadylýar. Azatlyk radiosu tutsak edilen Türkmenistanly raýatyň soňky ikbaly onuň suud işiniň dowam edip etmeýändigi, ýyl ketilip ketilmänligi barada Ümraniýe etrapçasynyň polisiýa bölümünden maglumat almagy synançdy. Telefona jogap beren resmi bu barada köpçülikliň habar beriş serişdelerini maglumat berip bilmeýändiklerini aýtdy.